Mübärek Ýasin şerifiň mübärek ahyrky aýatlary. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Welew neşâ'u letamasnâ alâ a'yunihim festebekus sirata feennâ yubsirun. Mübärek 66-njy aýat. Allahy Züljelal aýdýar, Eger men Hudaý istesem, irade etsem, şol kafyrlary duran ýerinden gözlerine körlük uraryn, görüp duran gözleri görmezler, ýola ugrajak bolarlar, näjire görsünler ýollary. Welew neşä'u lemesahnahum ala mekanatihim femestata'u muziýe we la ýarji'un. Ondan mäkämräk gudrat. Eger men Hudaý istesem şolary mesh ederin, duran suratlaryny üýtgederin, duran ýerlerinde feleç bolup, öe-de gidip bilmerler, yza-da gidip bilmezler diýýär. Ve men nuammirhu nunekkishu fil halk efela yaqilun. Allahy Züljelal aýdýar, Men Hudaý her kime ömür bersem, garrydygyça ýaradylyşynda ejizläp başlar diýýär. Guba jowan guwanmagul görküňe, Görejiň ýüzi myhmandyr diýýär Magtymguly işan. Görküň ýüzi myhmandyr. Adam garrydygyça, garrylyk ýaşa geçenden soňram, günbe-gün oglan ýaly, oglan ýaly, çaga ýaly bolup, göz, gulak, endam jany, el-aýagy ejizläp ugrar. Ve men nuammirhu nunekkishu fil halk. Efela ýaqilun. Akyllanmaýarlarmy? Pikirlenmeýärlermi? Ynsanyň aňyrsy-bärsi ejizlikdigi, oglan wagty ejiz, garrylykda ejiz, ikisiniň arasynda bir jowallyk bar-da, ki inşallah işdä gürrüň ederis. 69-njy mübärek aýat, Ve mâ allemnâhu şi'ra, ve mâ yenbagî leh. Hudaý Taala aýdýar, Muhammet pygambere men goşgy öwredemak diýipdir. Oňa şahyrlyk-da gelşenak, ol pygamber diýipdir. Bu okulýan Kuran we Allaň kelamy hak bilen batyly açyp berýän. Liyunzira men kana hayyan we yahiqqal kawlu alel kafirin. Hakly huşy bar adamy Hesaplyja gezer ýanak, kyýamadyny pikir eder ýaly we bu zatlar inlemese-de oňa azap wäjip bolar ýaly. Hudaý Taala aýdýar, Ewelem ýaraw enna halakna lehum mimma amilet eýdina en'amen fehum leha malikun. Ynsanlar görmeýärlermi? Men öz ýaradan zadymdan, heýwanlardan, sygyrlar, diýeler, atlar, eşekler, filler, adamdan güýji kände bolsa adamyň ygtyýarynda goýdum. Şoň eýesi bolup, üstüne münüp, ony satyp, Ve lehum fiha ve zellelnaha lehum feminha rakubuhum ve minha ye'kulun. Halys şolaň ygtyýarynda goýdum diýipdir şo heýwanlary. Iýýälerdem, münýälerdem. Içýälerdem süýdünden we dersinden we tamam tüýünden ýüňünden-de haýyrlanýäler. Efela ýeşkurun? Adam şükür etmeli dälmi diýipdir. Allaha teşekkür edip, Allaň nygmatyny iýip ybadata girmeli dälmi? Wettehazû min dûnillâhi âliheten leallehum yunsarûn, lâ yestati'ûne nasrahum we hum lehum jundun muhzarun. Teşekkür etmek dursun Allaha, bular botlaň öňünde ýykylyşyp, Hudaýdan başga hudaýlar tutundylar. Allahy Züljelaldan başga hudaýlar tutunyp şoňa çokundylar. Bize şular kömek berer diýip, Hudaý Taala aýtýar, La ýestati'une nasrahum. Bular näjere kömek bersinler şulara? Kömek berip biljeklerimi öz elleriniň bejeren daşlary, agaçlary. We hum lehum jundun muhzarun. Kyýamatda şu butlary jähenneme sürülende, şu buta ybadat edenler üýşüp bileje goşun edip jähenneme sürüler diýipdir. Fela ýahzunke kawluhum. Eý Muhammet pygamber, kafirleň aýdýan kep seni narahat etmesin. Men Hudaý olaň içindäki zatlary we daşyna çykarýan zatlary bilýändirin. 77-nji aýadan beýläk Hudaý Taala bir wakyýa, bir hekaýa, bir kyssa bolupdyr. Önçä gysgaja aýdaýyn, biter gysgaja gürrüň. Birniçe kafirler Mekgeýi Mükerremede bir çüýrük süňk alyp, eline alyp, eli bilen şony hyfyrdadyp, dargadyp, Şony tozan ýaly edip, gum ýaly edip pygambaryň huzuryna gelipdirler. Eý, Muhammet diýipdirler, aleýhissalatu wesselam. Şu näjire kyýamatda direlmeli, sen näme diýýäň diýipdirler. Çüýrük süňk getirip, eli bilen hyfyrdadyp, Oham şu näjire direlmeli, boljak zatmyş diýipdirler. Allah Taala şonda aýat inderipdir. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ewelam yaral insanu enna halaknahu min nutfetin fe iza huve hasimun mubin. Ynsany gör diýipdir. Özi ýaňy birje katra suwdan ýaradyldy. Indi gelip Hudaý bilen dawa etjek bolýa diýipdir. Ewelem ýaral insanu enna halaknahu min nutfetin özi bir porsy bir katra suwdan dünýä geldi. Fe iza huwe hasimun mubin men dawa etjek diýip orta çykyp dur diýipdir. Wa daraba lana meselen we nesiye halkah. Kâle men yuhyil izâme ve hiye ramîm. Kul yuhyîhellezî enşe'ehâ evvele merre ve huve bikulli halkin alîm. Hudaý Taala aýdýar, Wa zaraba lena meselen, bize meselle getirýär özi diýipdir, çüýrük süňki eline alyp diýipdir. Hany şuny kim direltjek diýip aýtýar diýipdir. Çüýrük süňk daşy diýip aýtýar diýipdir. Kul yuhyihallazi enşaaha awwala marra. Eý pygamber şolara aýt, şu çüýrük süňki ozal ýaradan Hudaý gaýta-da direlder diýip aýt diýipdir. Kul yuhyihallazi enşaaha awwala marra. Seni meni ýaradan we şu çüýrük süňki ozal ýaradan Alla gaýta-da ýaradar diýipdir. Hemme mahluk we hemme zady bilýän Alladyr diýipdir. Allazi ja'ala lekum mineş-şejeril ahzari naran fe-iza entum minhu tuqidun. Gök agaçdan ot çykarmaýaňyzmy? Alla şony çykarýar diýipdir. Allazi ja'ala lekum mineş-şejeril ahzari Gögerip duran, içinden suw çykyp duran agaçdan ot ýakmaýaňyzmy? diýipdir. Araplaryň ýurdunda kän bolmaly marah diýýär, afar diýýär, iki däne agaç, suwly diýýär özi. Bir barmakdan uzynrak, şoň şahasyndan kesip, şu iki agajy biri-birine kakaňda ot çakýar diýýär. Hudaý Tagala aýdýar, şony ýaradan Alla Ynsan horlanyp ot tapman wagtynda, köz tapmadyk wagtynda ot ýakjak bolsa, çakjak bolup ot çakjak bolsa, marah diýýär, afar diýýär, suwly agaç, şoň biri-birine süýkeşdireňde ot çykarýan Hudaý dälmi diýipdir. Allezî ja'ale lekum mineş-şejeril ahzari, gök agaçdan, suwly agaçdan Hudaý ot çykaryp bermeýärmi size diýipdir. Allah şony şeýle ýaratmadymy diýipdir. Allah Taala biz ynsanlara gözümiziň alyndaky gudratlaryndan aýdýarda. Eweleýsellezî halakas-semawati wal-arda. Ohem ýene Allahy Züljelal aýtýar. Eý kiçijik adam diýipdir. Etiň, ganyň, süňküňi üýşürseň bir legen gum bolýas biz. Etiň, süňküň, ganyň şo durşumyz üýşürsek, bolsak ýeriň güşesinde birje legen gum bolýas. Allah Taala aýdýar, Eweleýsellezî halakas-semawati wal-arda. Ýeri we gögleri ýaradan Hudaýa kyn boljakmy diýipdir. Asmany gözle, ýyldyzlary gözle, ýeri gözle, dagy gözle, düzi gözle. Bela, we huwel hallakul alim. Imanymyz bar, Allah ýaratýan bilimli beýik Allahdyr. Innema emruhu iza arada şeý'en en ýekule lehu kun feýekun. Allah Züljelal bir zada bol diýse, bol diýip, kun nuna ýetmäkä ol zatlar dünýä gelmelidir. Kun bol diýdi, bolmalydyr. Fesubhanellezî biýedihi melekûtu kulli şeýin we ileýhi turjaun. Ol Allah pakdyr, hemme zadyň eýeligi şonuň elinde we hemmäňiz öwrülip barjakdyrsyňyz we hemmämiz Allahy Züljelale Ýewme ýekumun-nasu lirabbil alemin gabyrdan turup hemmämiz Allaň huzuryna gaşyn, mahşer meýdanyna gaşyn ugrajakdyrys. Amenna, Allaha, Allaň kelamyna we Alladan gelen zada imanymyz kamyldyr.